Şahir Arslan Garagulov. Bir pursat. Ýoluň ugry bilen barýan gijara. Arka tarapymdan bir gelin geldi. Oňa ýüzli, saçlary gara. Köne tanış ýaly. Salam aldy. 3 minutluk geçen pursaty ýatlap. Anha men ýene-de otyryn ýolda ne adyny, ne belgisini soradym. Gerek wagty işlemez samsyp gelle. Tümlükde ay bolup görünen gelin. Daş ozmy, ýaly wagtmy bilmedim. Şol sagatda, şol ýerde kän garaşdym. İntizar boldumla. Lälem gelmedin. Nisip bolsa, goşgym çyksa öňüňden. Gowja pikirlenseň ýatlarsyň hökman. Saglyk bolsa, seslensene gelinja. Owan gara daşaýap. Adım Arslan. Arslan Şahir, alhamdulillah bundan öýläpde joşdun, rawat jasyn. Galamyň ucumda ýitip bolsun.